Giderin, giderin, uzakdır yollar, söyürün, işlerin, ağlap gülürün. Kim men, näme, kadim dünyanın yüzünne, men bolary, ölümden soň bilerim. Nuri Hal Mehmedov, Türkmenistan'ın halk artisti, meşhur kompozitor, Türkmen milli sazynyň lehenlerinin biri. Nuri Hal Mehmedov gysga emma şöhratly durmuş ýoluny geçdi. Oňa Allah tarapyn berilen zehin ýyllarym çaltlygyny üssü, kämilleşdi. Hergedekki düzülýän saz bütün dur köýlerini nurlanyp, dinleyici özünün zadylaýjy täsirini ýetirýärdi. Kompozitorun saz eserleri, onun häsiýetiniň özüne bolan belent adamkärçilik duýgulary, üýtgeşik ogazlaryň üssü bilen insan kalygyna sinýärdi. Nuri Hal Mehmedov mukama singen ömür. Ömrüň agajyndan düşüp dur günler, günler ömrüň elegine elener. Eýda dönmek isler däl günler, geçen gün şäherden gaýdyp geler. Her kimin geçenden bir ahmar var, menne de ahmar var, ýöne men hergiz senin ruhun bilen ederin mydar, menin bar ruhumy direlden serwiyim. Ýolumyzyň çatak düşeni üçin gam çekme. Bu derdi götürgün merdem, uruşdan aman sağ halas bolmak kıyın, has kıyın halas olmak yatlamalardan. Düşün yatlamalar köngülüme hali, sarılan yapraklan düşüş yali. Çağalık mukamı. Kär saylap alyp bolmaýar. Oň özü seni bennetmeli. Ene şonda seni şol jadylaýjy çakylagy wagtynda seslenip, oňa bütün ihlasyny siňdirseň, öňde goýulan maksada ýetmek üçin janaýaman işleseň, onda bitmejek iş, alınmajak gala bolmaz. Men saz bilen ilkinji tanışlygym çağalykdan başlanypdy. Şonda men ilkinji gezek türkmen aýdymlaryny we bagşylaryň milli saz gurallaryny ýerine ýetiren sazlaryny dinläpdim. Halk aýdymlaryny diýseň baý milli syňmy, olaryň öz bolşlugy maňa diýseň täsir etdi. Men olary ýürekden söýdüm. Ulagam dutar erwet çalanokdy. Men onu sagytlap dinläp bilýärdim. Daýna owasy
Bu ýerde 1938-nji ýylyň 20-nji iýununda Nuri dünýäge gelipdi. Daýyna Gökdepe uruşy netijesinde dağınık ýaşan öňkü Mürçü owasynyň ilaty tarapyndan 1882-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna döräpdi. Şonda şo wagtky Ahalteki uyezdiniň ketdeleri aýry-aýry owalaryň ilatynyň haýyşy boýunça Durun owasyndan ýokarrakda ýerleşýän jülgede daýyna çeşme göz başynyň golaýyny özüne 42 erkek gözekliğini 48 sany hem ayar maşgalan jemleýän 25 öýlü daýyna atly owan düretmäge ruhsat beripdir. Şol adamlaryň arasynda Nurynyň atasy Baý Muhammed de enesi Artygejede bardy. Daýnalar irki döwürlerden bäri aýdymsaz bilen bagry badaşan halk. Daýna meşhur destançylar anna hal bagşynyň, dost hally bagşynyň, gelli bagşynyň hem atanydyr. 20-nji asyryň başynda ýaşan daýnalar Edil Nurynyň enesi Artygeje ýaly goşgu düzüp, onu aýdym edip aýtmagy gowurupdyrlar. İnçe ansan duýusy olarda ähli zatdan, hatda günnöki çörek hakynlaky aladadanam ýokarda tutulypdyr. Mümkin, daýnanyň üýtgeşik tebigaty onuň her bir ýaşaýjysyny gözellige, söýüge teşnedendir. Baklyga, asmana, dağlara, ýyldızlara söýüge we ölüme akyl ýetirmäge, olary duýmaga ýardam edenler.